Assalamu alaykum mehriban adamlar. Bu Türkmen portal Avtotin. Bizim Avtotin gepleşigimizde bugün mertäzeçilik. Görýäňiz bir däli iki avtomobil we bizde ilkinji gedek deňeşdirilşik diýen bir zat başlar. Ýani biz avtomobilleri özara deňeşdirer. Özüm näil avtomobiller? Klas boýunça, ýyly boýunça we käbir baha tamatlyklary boýunça gawat gelýän avtomobiller. Onu näme? Bugünkü bizde berse çykýan bäsleşlerimiz bilen tanyşy bolan meşhur Japonец Toyota Corolla 2019. Adwelli Koreys karşıdaşı Hyundai Elantra 2019. Bunun elbette klası o yıllar boyunca meňdeş, ýöne beýleki zatlar boyunca özleri tapawutlanýar. Olaram jemi bir näçe böleklere, punktlara böler we biziň gepleşigimizde haýta avtomobili nähili adamlar almaly şu sowaly bugün jogap tapar. Toyota Corolla'ny birinji tyrlaýar. Eýem ilkinji göränigden tidiýen gadyg bildirýän. Toyota New Global Architecture, ähli RAV4'ler man hemmeti şu boýunça, şu dizayn boýunça ýasaly. Muakijik Camry diýerler ilk çykan maşlaryna sebäp Camry hatda şu görnüşi meňde şäder kuwatdy. Diýerler dizayn ol her kimiň öz duýan, her kimiň öz düşünjesi, öz pikirleri hakykatdan dizayna planda tip bolanok. Ýöne hakykatdan Corolla 12-nji nesli bellemeli zat şu bir zat. 12 nesil 50 ýylyň dowamyna çykan Corolla içinde men pikirimçe şu iň owadan iň ýerine düşen dizaynne şu kuza bolupdyr. Elantra geçende birinji görüngden saňa bir sürpriz garaşy. Näkil sebäbi elbette soňky nesli däl, ýöne restyling edilen görnüşi. Restylingde nämeler ýetdi? Gaty kenda diýdik, dogrudan men bilen kän adamlar alaşaram. 3 fırç faralar dogruda, bolar üstüne aýratyrlykda geler. Ýöne daşky dizaynyň öz azyjyk böwrümi ulally içinden öňkülerden tapawutlykda başka nähili zatlar. Bir ýyly dizayn has başka tarapy, has bir häzirki zaman tarapy azyjyk geçip başlady, arka tarapyndan hem seredeli. Ýene arka tarapyna ödüňiz sirleýäňiz şu ýerde bir bildirilmänji edilen spoiler we başga duman ýytyk farasyny hem görýän dizayn nädir, kuwatda şeýler. Inni hersine nesip bolsa her punktda meselem plany ýeňde plan haýsyna bir utuk berýär diýen ýalyrak eder. Men pikirimçe şu ýerde ikisini de deň diýip alaýmalym hadi pikir edýär. Sebäbi hakykatdan her kim kä adam Elantra ýa kä adam Corolla ýa dogrudan plan diýip bolanok bu ýerde renk hem meňdeş, daşky görnüşler hem meňdeş, umumyň ikisini de gowy, ikisini de bir utuk. Nämenlik punkt? Nämenlik punktymyz biziň farlar, ýani optika. Birinji görýäs Corolla farasyny. Corolla farasyny ilki bellemeli de komplektasiýa boýunça ütke, hatda svetodyodam gelýär, ýöne az gymmat komplektasiýalaryna. Ýöne biziň häzir komplektasiýamyz başlangyç şu ortarak komplektasiýa görýäňiz häzir kuwatda Xenon. Çyralar Xenon ýagdaýda man şeýlerak görnüşde berilýär. Optika hakykatdan merwetdäl. Şoň üçin därde bitgoşuk näme diýjek? Ýetki farlaryny da geçeli. Ýetki farlaryny görýäňiz çalaja Camry'dan ma, Charger RAV4'den ma, umumyň ýagdaýlar şeýle. Häzirki şu wagt özüňizden görýäňiz galagen bular, galagen çyra ýöne iň gymmat komplektasiyasynda svetodyod gelip bilýär. Näme Elantra? Ine şu Elantra qynam ýakda Xenon noktuwelem özüňden melli göni derrew ýani elbetde Xenonyň adaty bolşy. Başga näme aýtmaly bärde şu jaga derlerine käbir svetodyod gelip bilýär. Olam diňe gymmat gowy komplektasiýalaryna bagly. Ýani komplektasiýa hemme zat şöýdi. Ýöne bellemeli zat şu ýerde faran tuweleme gaty çalyşdylar. Serediň bir 3 fırçlak görnüşinde gelýän zat, ol kime ýaraýar, kime ýaraman bilýär, ol dizayn hemme kişiň öz işi. Arkasyna geçýär. Elantraň ýytkçyratyny görüňde başda paltam qadýar. Elbetde meňde süreklikler bar. Ine bärde soňaly bulam galagen hiç svetodyod däl, ýöne svetodyod hatda oýnaýaram elbetde. Ol gymmat bazaw däl, esaty ýam ütköşürak komplektasiýalarda. Bärde näme aýdyp bilerin? İkisinden şu bir zat aslında. İkisinde de galagen otur, ikisinde de Xenon otur. İkisiniň hem gowy komplektasiýasyny gowy, elbet komplektasiýasyny ene şuňa aldyrak. Diýjek bolýan ikisinde de ýene bir utuk ýertine deňe paka. Nem hareketlenirjiler. Corolla'nın hareketlenirjisi bir tekirlik motor otur. Ve şu ýerde 140'a ýakynrak at güýji otur. Häzir kuwatda 1-2 altylykda meselem 130 kat güýji bar, bileýlik maglumatlar bilmedik. Umma 140 kat güýji diýip albilýar. Ine bir şeylerak ýagdaý diňe 1-3den maşlap bir tekide çelli gelýär. Ähli komplektasiyalaryny şu motor ýütkän ok. Bärde ýagdaý şeylerak. Elantra'nın aydamızda bärde ýam ikilik motor. Bir ikilik motorun içinde mesela bir tekirlik görnüşlerim var, bir altılık görnüşlerim var. Yani bu ikiligi son kelýärler esas şuňa aldyrak bolýar.
bellemeli zat, ütköşük zat yok mu kadyan berde de ikilik motor ýöne bir aýtjagym indi haýsyýeňdi diýen sorak çykýar. Aslynda Elantran taw edende 1001-lık motory, 1001-lık motorundan pes, at güýji pes sebäbi. 4 at güýji pes. Indi munna ýöne 1.8-den uly motor ýok, munna ikilik motor bar. Näile bolany men bilemok, berde deňe-deň dip bereliň. Ýene sebäbi hakykatda 1.6-lık bolany Corolla egerden ok başga hiç motora. Ýöne Elantran ikilik motor bar. Şo sebäpden hem ikisem deňe-deň 3-3. Indi bölüm clearance, ýani ýerden mekli we tekerleri. Toyota Corolla'da 13 cm clearance var, yerden mekligi ve tekerleri 16 düymlik tekerler. Hyundai Elantra'da 15, hatta 15'den hem gorak santimetre yerden mekligi var ve 17 düymlik tekerleri var. Şimdi bölüm podveskaları. Podveskalarında Toyota Corolla soňky nesilinde birazjyk ütgötdi we adamlar begerlenmeye başlady. Sebäbi öňünde eýem öňüri çak ýa balka goýady, indi öňünde McPherson otur. Ýa-da hiç ýyly balka däl, ütgödülip, ýa-da da köp çaklaýyn neutral sistem oturdy orda. Bular hakykatdan ýolla kiçik çukurdan geçende de bölüme bilen ogam diýerler. Emma Hyundai Elantra podveskasyny şu atawada balka gelýärdi, şu nesilinde de şu restylingda da balka bar. Eniki punkt bagajnik. Bagajniklar Toyota Corolla'da tügelime 12-nji nesilini ütgödi, birazjyk giňeltdiler we umumlykda aýdanda 471 litr içi. Hyundai Elantra bagajnigim 460 litr. Bu demek Corolla'ndan 11 litr kiçi. Şoň üçin hem bu ýerde gurrunsyz Corolla. İçki eksteryer we sürücü üçin oturmagyň ýetlenen yer. Bular barda näme aýtyp bolar? Oturumda rahat oturýan we doglugyna sygýan, ýa-ki ýokary dejek gumany ýok. Kat plastiklar entegen ba Corolla'da ýöne çala öňreklerine şungal ýerlerde, torpedada ýumşak plastik hem goýupdyrlar. Umman dizayn çalazy ütgödi, şu ýören küýük kemerlerde meňde näme aýtyp bolar? Dizayn erbetdäl. Elantran salon ýöne gireňden şähtiňe çese we birinjiden salon ak materiallaryň emmes go kereýän özüňiz bilýäňiz plastik, gaty plastik ýöne näile bolany Toyota'dan tapagyklanýar. İki punkt multimedia. Ulu görünüşlü berde monitor goýdular. Dolandırma üçin elbetde şaýbaçyklar we birnäçe knopkalar goýupdyrlar. Şeýle hem sensor amma. Sensor bilen aýtyp bolýar, ýöne sensor azajyk 1 sekund, 2 sekund ýaly garaşmaly edýär. Ýöne ýekiji iň uly problema olam şu ýerde Apple Car bilen Android Auto'nun ýoklugy. Men Elantran salonyna ýene bir gedek minýän we ikinji gedekde ýok bana aýtmaly netije geldim. Olam salon giň. Isle Corolla'dan giň hakykatdan. Ve multimedia barda näme aýtyp bolar? Multimediaň bir durlugy, çotkulygy men göwnüme ýaraýar. Bilemok, Corolla'da näile bolany dury. Şu hereketleri etdireňdi seredin hiç ýyly doňma, durma bir wagt saklama işdat ýok. Olam Corolla'dan gowy diýip tapag dedi. Şunu Android Auto bilen CarPlay emma. Ulan ýan üçin iň gowdatlaň bir ýerdir. Enik punkt geçiriş korobkasy. Geçiriş korobkasy ikisiniňki avtomat, ýöne oňky dol avtomat. Bu gelin Corolla'dan başlaýan bu variator. Ýöne variator bilýäňiz şu her bir tizlige baranyna birinjiden ikinji tizlige geçençe dol direk geçe manual bilen problema derede variator şoň üçin köp kişiler halany. Ýöne birazjyk düzelip öňküden öňkä garanda 12-nji nesilinde ýöne 80 çerli olam. 80 km/saata barýan, ýüzünden bildir ýani hem üçin variator diýilýärler. Indi Elantra'ya çes. Elantra'da bolsa adaty 6 basganjaklaýan avtomat. Bu variatorum däl, başga da adam däl, subtronik, tiktronik hem däl adaty avtomat. Şoň üçin köp ýyldan dowamly siz arkaýyn ullanyp alyp bilersiňiz. Häzir wagtda basýan we geçiremde de bir ýyly başgaçarak duýgu berýär. Man her kim erýiller ýöne men gurrunsyz arkaýyn aýtyp biljek. Elantra'ň geçiriş korobkasy Corolla'ndan has boldy. Ilk salon. İlk salonunu ne bilir C kategoriyan avtomobiller C klasyň diýjek bolýan büyük köşük bir zatda ýöne kelläňe ýokary degen Corolla'da türsüneşwat aýaňa medalyoňa degen. Elantran ilk salonyny ýa-da ilk sideniýasyny näme aýtyp bolar? Aýaklaňam kelläňem degen kelläň ýöne biraz salony ýokarsy Corolla'dan beýgirek o bildirýär, ödem oturaňda da rahat. Ýöne berde podlakotnik ýok, ilk setirde başga näme aýtyp bolar. Umman o bu ýok, ona onsy kiçik plastik diýip oňaly oňjak sat üçin bir öňde bir ýerde diýip durmaly. Ikisem deňe-deň sebäp, ikisiniň segmentam deň klasam, deň ýagdaýlaram deň ädir wagtda. Indi mähram tamaşaçylar awtomobilden ýagy içişi, ýani benzin içişi sizi gyzyklandyrýan bolsa, ikisiniň hem deň şower zat, ikisiniň pasportda da we durmuş biziň Aşgabat şäherinde hereket edişem şower zat şower netijany görkezdi.
Bahasy barada biz näme aýtyp bileriz? Bahasy hakykatynda ilkinji goý berip başlanan ýylyna häzirki wagtda 20.000 Amerikan dollaryna 28.000 Amerikan dollaryna Toyota Corolla'ny alyp bolýar. Ilkinji çykan wagtlaryny. Emma Hyundai Elantra'nın bahasy 18.000 Amerikan dollarynyň başlaýardy. Haýsyny edenesiňiz gelýän bolsa, Toyota Corolla'nın eýsiniň nomeri bu tarapda görýänsiňiz, Hyundai Elantra'nın eýsiniň nomeri bu tarapda özüňiz habarlaşyp bilersiňiz we bizden size salamlar bolsun. Endi haýsy awtomobilleri şunyň ýaly etmeli. Elbetde onu aýtmakam, bugün şu kriteriýalar boýunça, şu punktlar boýunça haýsy awtomobiliň näçerek utuk kazananyny aýtmaly. Başyndan tanydyk, köpüsi deň çykdy, käbir munna gowy çykdy, käbir munna gowy çykdy. Umuman netijede 18 hasap. Hasap 18 kim on? Käbir ýagdaýlara görä bilemok kim ulalaşar, kim ulalaşmaz. Hyundai Elantra'myz 10 boldy, berde Toyota Corolla'myz 8 boldy. Meselem multimediasyny, şeýlekim hereketlendirjisini başga nämede? Geçiriş korobkasyny umman avtomobile gerek bolan zatlar Hyundai Elantra'da öňde bolsa, Toyota Corolla'da bolsa, elbetde podveskasy, McPherson, daşky görnüşi, bagajnigi umman şu zatlary siz edinip bilýäňiz. Indi haýsy avtomobil mehriban tomoşaçylarymyz gadyrdan ýerleşler we kommentariýalaryňyzda belläň. Yaranan bolsa ýa kemçilikler tapanan bolsaňyz, onda indi kitapda görüşýänçek, hoş sag bolun.